Kaderli dinleyiciler, mihmanymyz birazçyk giýje galýa. İnternet problemlerini ýaşaýan bolmaly, baştan geçirýän bolmaly, birazçyk sabr bilen garaşmagyny haýyş etýän. Assalamu alaikumlar. Hoş geldiňiz. Sesiňiz entek gelenok. Aha. Mikrofonuňyz açykdyr. Mikrofonuňyzy açsaňyz. Eşdiýärmi? Assalamu alaykum. Owo. Hoş geldiňiz burada. Ýoş-ýoşdan näder 2-3 minutdan başlar.
Yine çıkmalı oluyken ha yine. İçsilem sesimiz Güzel. yine çıktı. Böyle adaptlar. Assalamu alaikum Murat. Sesinizi Selamun aleyküm. Ya zara bir kıydı. İçeceğim neymi? Mesela çıkıyıcıdan çıkıyordun. Selamun aleyküm. ödüç ha. Zaten Ya o yan çıkarıyor ötken. bir kapat çıkardı. Neyimden çıkarırken düşünmedim öyle. Ha. Suada Ay, olacak o oy. o nasip olsa go devam ederler. Nasip İlkilene olsa. Emre de o, söyledim. ilkilene hoş geldiniz. Murat Haytbayev sizi biz Yol Entrepreneurship Havyň birinji sanyna mihman ökünde kabul etmemize gaty begendirýär we ilkinji telekeçilik hakynda etjek gurulmadan kitaplar hakynda hasan buýsanlarýar. Birinji hoş geldiňiz. Yol platformamyza belki Selamun aýtsak. aleyküm. Selamun aleyküm. Köp sağ olun çağırığınız için. Şu konuma gayetden devam edelim kadar. İnternet oldu. Ne köp sağ olun öğrendiğin çağırığınız için. Gıdıklı öz işimde soğulluk ve atopayet yolu sardı ayda okudum, görüştürdüm, okudum. Öğren bizim şu vakti oldu. Gerek payetten beri degenim. Şu bir yaşamdan şu yadi işlemi şu bolanma. İyi degenip şu bizim çağrıda degenip şu vakti şu bir birleş kitlesinde de özüm barasın. Tamam. Gatho ilkülen gaderli dinleyijiler we görýänler biz ýolberden isip bolsa täze proýekti başlatdyk. Olam Ýolbert Entrepreneurship Hub nasip bolsa sizin garşyňyzda dürli pudoklarda işleýän dürli telekeçler çağırıp sonra çekersiz. O aýtışmaly bu sapar Murat Haytbaýew geldi. Gysgaça biziň mihman hakyna tanıştyrary. Men Murat Haytbaýew Aşgabatda bir sapar tanapdym we o wagtlar kän özü hype däli. Kän üýtgeş ýaňyşmasam Reddit store entek fizik şekilde bir esaslanmandy. We kän aslında şo tada üýtgeş gözüme de batmandy. Ýöne bärdik geldik Rumyňa okawtyrkam birden Reddit story neme fiziski adaýda açyldy. Durly aýdymçylar gatnaşdy. Uly bir şowhunly bir açylyş dabrasy boldy we Murat Haytbaýew köp kişi tarabyndan maslahat berildi, neme kitap dukanlary we şeýler bilen bizem tanakkallyk. Murat Haytbaýew şu wagt Reddit store'un esaslanarçy bolup işleýär, galan başga da bir kursany kampaniýada ýol başçy bolup işleýär. Kinde teme we Melem diýen kampaniýada we eşişimde görä, tanaýşymyza görä gaty jogapkärli we bilimli adam ödi. Galanym Murat özüňiz tanıştyrsaňyz özüňiz hakynda näme diýäňiz? Köp sağ olun. Köp sağ olun. Ödüm telekeçilik işleyen kommunikasyon meşgulüm. Yani kıdysyn ýaly ilgili proýektleriň biri kitap magazin. Kitap magazin näme üçin açyldy? Fizik ýalyda. Aslında planla fizik ýalyda açylmaklyk ýokdy. Ýöne şu pandemiýa bolup bizim şu taşkak bilen bir ýa-da naşordan ýük getirmek meselesi urak problemamy boldy. Bir günde gelen dadını bir ayda biz şu sebeple biz fizik magazin açylduk. Şu sebeple nasıl planımızda kendine e-commerce internet ödäwil gymlamakdyk.
Şonu ýöne bir tarapdan hereftek şu wagty açylmaň sebäbi şu pandemiýa zat tutulan zaman eger kitap näme kitap okujagyny bilýän adam biziň saýdymyzda kitap okutmaly. Näme kitap okujagyny bilmeýän adam bolsa biziň öýtüş magazinimize gelip berde biziň şu işlerden bir maslahatlar, öýtü kitap okuyan, mugda okuyan zalaga çay, kofi oturup ýene garaşan ýabaýynda şu funksiýony ýerine şu bir ýerine goýda boldy. Online we offline. Gaýtam bize bu tarapyny söýleýär. İkinci proýekt ýa-da offline diýdim, şoňa aýtdym. Offline. O üç kış açılışa da wara etmedik. O görün vizalar biz şöyle Aşgabatda ýa-da Aşgabat şäherine dowlanmanda bagyşlanyp taýlap şu şerketde event geçirdik. Şu şäherdäki talantlarymyzy ýa-da sanat sferasynda, kitap sferasynda ýa-da ütküçli pedagogikler, aýdymçy olar çağıryp şerketde bir event etdik. Şu vizalar diýmem mümkin. Açılışda da eýdim bak. Açdyk ýöne kajak magazin açdyk, şeýdip gidiberdi. Ne istilýärden menki? Gatto. O ýöne görýän. Ýa-da beýle aýdyp geçen proýektim aýtsam, ikinji proýektim 2019 ýyly, ikinji öwrü 2019 ýyly, 2017 ýylda başladyk. 19 ýylda taýin bolýan işim bu. Men şu taýda operasiýon direktor hukmuna gitdim. Esasy etken işim edil şu wagda marketing we düzeni satış, asly satışda ikinji kompaniýalara jogap berýän we şu bilen oda ýa-da öz milli önümdi. Bazara bir ýylyň içinde bazara orun tutuldy. Eksporta başladyk şu wagt. Ýa-da esasy öndürýän adamlar cracker, ýa-da kondisiýonlary, koku boldy, sukary boldy, ýa-da bir kondisiýonlar öndürýär. Bunda durmakçy da ýa-da täze almakçy täze kondisiýonlar, çiftli bir marmelat diýip, şoňa öndürmekçi. Ya Milan kampanya olsa onu o da 2019 ýylyň dekabrynda açdyk. Ol distributorska kampanya, distributor bolanda özümüz ýa-da bilen pagawajlar, merchandise, supervisor, tawda kampanya daşyndan kenji daşyndan ýa-da Craft Skipper önüm Craft Skipper brendin Türkmenistan'daki distribütörü iş onu Milan tatya aşağı şehrinden yani ödül şubat Milan biz durduk. Vaktayınca öyle bazıları yerinde şu Craft'tan kendinden şu özümüz sallık. Şubat Milan vaktayınca işlem. Onun yılın sonunda da birleştiriyor. Aslında yakın Suuda kampanyalar tuttu üçüncü. Şubat hat aksanlı ikinci verdik. Sonra şimdi Milan sırada durduruyor. Gatto. So üç seneden. Nesip bolsa bu näme kampaniýalar hakynda we otady görkezýän liderşipiňiz, telekeçiligiňiz hakynda biz ýene-de gürleşýär. Esasan hem Reddit store hakynda. Ýöne gelin başa geleli we siziň telekeçilik uğruna gyzyklanmagy hakynda görüňe deri. Men eger ýalňyş ýadyma düşmeýän bolsa siz Belarusyada finans okapdyňyz ötýän-a? Finans Öğren doğru. 2013 ýylda Belarus Krasnoyarsk Üniversitede girdim. Şu uğrun lisansı bankasıyla ve finans okudum. Gatto. Onda bara men size şu soraýyn. Okan zatlaryň peýda etdimi? Okan zatları peýda etdi. Hukman okan zatları diýana etme ola anyk. Peýda da bir de haçan çeýden bilim. Belki 10 ýyldan, belki 10 ýaşyndan, belki ýa-da edenler peýda. Bir belda diplom sonra Viyana toşdyk. Ama şu wagt etýän işiňizde meselem diýil okan zatlaryňyzdan ulanýan teoriýalaryň ýa-da praktikalaryň barmy? Administratiýny orada ýankalyk sübüstoýmy çykarmakdan başlap da näde meselem çyn obrazowaniýa çykly bolýar. Näçe haçan haýaty baha goýmaly. Kanda okanda adamlar peýda getirjek dat kençi bu bizim uğrumuz var ýa-da ýeňişleýän. Может быть, men çykan gokan bolsam sen gerek bolmaz. Yani ekonomik gumanitar bolansam, sen ýeňişleýän bolsam, o bir de kömek edip durýan bir näme bolsa. Yani saf ýeňişleýän bilen kömek edip durýan. Gatto. Siz bakalavr okap turdyňyz diňe. Entek master okumadyňyz. Ýa-da master. Gatto. Nämägidi?
Näme faýsçaňydan ýazdyňyz diplom işiňizi. Ve Yo yakynda soňan bir uly bir belam belam diýende yo gepallym ýöne bir yakynda soňadym başynda soňadym şoň üçin gyzyklandym näme çäme diplom oýançadyň. şöyle var. Gatma ütkür şowul duruşdy diýmeklerle. Bize ikinji kursda başga näme berdi? İkinji kursa bolmady. İkinci kursta da ýerler, üçüncü kursta da başga predmetler ulak kursa berdi. Dördüncü kursta da diplom işledi. Ma şeydi, üçten bir tema düşdi. Yani globalizasiya diýip çeýär, globalizasiya ekonomi. İkinci kursta da üçüncü kursta toy ýam diploma berilen memelle ýam taýin material. Men diplom ýazmak men üçin hemme ýaly kendi köz wagtym. Hemme dat şo bir kere şowul düşdi, şo çekdim ben şeýle düşýärdi da. Öyle ben şo ýaly bir şo globalizasiya ekonomi tema düşdi. Gaty gyzykly bir çäme hakykatdanam. Onu şu sorag bilen dowam edeýin. Siz telekeçilik hakynda haçan gyzyklanyp başladym Murat? Telekeçilik hakynda imin ýankylyk mektep döwründen başlap diýsem boljak. Bir telekeçiliklerle bir zat edip gazanç etmek, bir zat edip ýankylyk çörek pul tapmak diýerlik bir mesele. Ýyjaklarymda her wagt migratsiýa hedefinde, ona hedefinde, orundan şonyalyk ýa mektep döwründen başlap mektepde şuwagat etýärdik. Şu adam şuwagat etýär kitap. Ütkän ok, ýöne ýyjaklarym birinji kursda okuw ýeremizde ýankylyk bir de koýýan öwrümiz o internet ulgamlar kän emme däl, ýa şu wagtlar arkay Zoom'dan ulaşyp Telegram'dan ulaşyp o wagt ýankylyk WeChat ýani orada çykyp başlandy. Ýankylyk kän döwri ýyşanma VoIP call diýip bir application var. Şoňa pul salyp öýdäkilerden jaňlaşyp bolýar. O her kim daşary tokanlar her kim bilýänler onu şu döwürler. Bir şeyde jaňlaşyp şoňa telefona jaňlaşdyrýan bir ýankylyk telefon ulgamlar bardy. Şonu birinji kursda ýankylyk kişiler biz diýsem boljak. İjat puluna ýetýän bir biz kişiler biz. Şeyde birinji kursda onu tatyp eta şol bir ýerden ardan, bir ýerden gymmadan. Targowda satan şoňla şo kişilikden näme boljak? Gato. Inni şu wagt näçilen bäri telekeçilik işle meşgul bolýan diýip bilersiňiz özüňizi. Takay ýankylyk telekeçilik diýen proýekt ýankylyk bir günlük ýa bir aýlyk işlerle ulra ýa koňaşy diýilenden gitdiler. Şo reýdiň açyşy ýa brand etdik ýankylyk brand ýani ki adam näme edip çeýek bir şoň atlesin peýda boldy toşdy günmäş öğretmen. O bir aýlyk pul gazançlarla dalgasroçna bir koňaşy diýilenden boldy. Gatto inni ulaq ihtimalliklen bizi görýän adamlaryň köpüsi ýaşdyr we ýaşlar aslında şu soraw men kunça gyzykly bolup biler. Telekeçi bolmak üçin näme gerek? Ýa-da näme gerek däl? O ütkeş gonýal telekeç bolup dogulýan ýok. Olar mozbit hekim öz ýankyly charakteriniň bir her bir adamlar käbir adam ispoliçi bolýar. İspoliçilerine olar elbetde her kim telekeç bolmaly diýen adam ýok. Telekeçilik ütkeş beýlekinden ispoliçiler ütkeş tapa adam ýok. Telekeçilik bolasyň gerçi ýa adam öz düşünýär telekeçilik bolasy gelýär. Gelýänligi bar we şoňa laýyk karakteriniň ýa şoňa laýyk kumirlere mütkappiler şoňa laýyk kumirlere mütkappiler ýa-ni teýetden şowlar mütkappiler, okuyan kitaplar mütkappiler. Nemesinde gitsen ýaly. Dogry. Siziň kumiriňiz kimde? Benim kumirim kän bar. Hep ditkä diýerim kumirim. Ýankylyk bir her türlü şol etat uluk kampaniýalar ýankylyk Steve Jobs'tan başlap Zuckerberg şendi, Jeff Bezos şendi, her Jack Ma şendi. Her kimiň istoriýasyny gyzyklanyp okap şu känlen uluk kampaniýa taşy boldy. Uluk kampaniýa döwrden. Gatto. Inni adamlar meňçe iki bölünýär. Käbirleri diýle bir ylmy öwrenýär we şo urda karýera gurýarlar we beýlekler bolsa telekeçi predprinimateller bolýarlar da. Siziň pikiriňizçe haýsy ýol has, rahat ýol we has pul tarapdan, maliýe tarapdan howpsuz bir ýol?
ikinci näme diýdiň? Birinji telekeçi, ikinji Ikinji bir ilim okap şourda kariýera gurýarlar da. Mesela bir ha, finansist hökümde bir firmada işleýärler mesela. o hep ekonom küçüne ikitem gerek. Ben biri saat amatı, o amatı değil bak yok. Yerine esası bizim yok. Bizim yani dünyamızda şu an doğru burada ilk yani şöyle bir ilahsa burada da kömek edecek burada edecek orada esası full rol oynayan. Ya olmasa o alımı bir asas ettiren yani kendi asasını kaptırmadı. Yok ben bir businessman, full şunu zaten businessman ya da full şunu ikisi yani ikisi bir yön tapmalı mı diye. Ne etmek için bu. Hmm. Kalkıp peyda etmek için yani kadar yani iki adamı bir yön tapmalı. Hmm. Yani aytan bolsa profesyonel olsa bir adam onu öz profesyonel olsa yapılı onu öz tapya. Yani kadar. Onda problemi var. Yani bizim orada üç karantımız yok. Onun için de yani kadar. Telekesi anahtarı olsun sayılır. Televizyon Hmm. telekesi korporate uygulamıyor. Gatho. Şu soru mesela men özümüm gyzyklanýan bir soru. Sorular nerden alýasyp sorasaň dinleýijiler biz öňünden ýol beret komanda sorup taýinlap goýupdyk we şu sorular şu sorawdyr telekeçilik we Murat Haýtbaýewiň öz kişiligi hakynda. Innik sorajak sorum men özümi bu gyzyklandyrýan bir soru, ýani gelecekde belki de beýleki ýaşlaryňam şu ýoldan ýörese şu soru hökman özlerine sorarlar. Ýeke esaslandyrmakmy ýa birnäçe bolup esaslandyrmakmy? Haýsy uzak mokleýin seretsek has rahat, has howpsuz. Seredin ören gyzykly soru. Men o soruga belli bir dogry jogap ýok da individual her zat individual adamlar hödür goýulýar, proýektler hödür goýulýar. Käre proýektler ýeke esaslandyr bolmaýar. Mesela proýektler bolýar, atlyrak başga. Kiçirak bir başlapda yani kiçiden gymylajak bolsaňyz ýeke bolup gymylan. Ýeke başlamak asadyrak kadar. Bir belli bir ugru ýeteniginde ýarňyzdaky adam bilen sizin geljekdäki strategiýa görüşip ütkap bilmek. Yani onu bu meselelerde öňünden gurulýaşdyňyz başlamak hagynda. Men şu tarapyna men jogap berýän, şu tarapyna men jogap berýän. Indi şeýle etmeli. Biri-biriniň tarapynda girip bilen bak, ony maslahat berip bilýär. Öňünden hem bir asy gurulýaşyp ýa-da gramatly öňünden gurulýaşyp bir ulagasy gelip ýymylasaňyz bile ahat tarapda basmy ýymylasaňyz bile bolsa. Eger ýok onýalyk. Şonu da adam bir-birine adama aragatmasyk kyn meselede. Bir belli bir aktif bolan. Bizim halk söýrän telekeçlikde mesela 3 ýyldan 5 ýyldan kän fark ýolda öğren bile gymylla. 3 ýyldan kän şu bile işleşe 50 bolsa ya tanamam. Şu an kim şey 50 den tawaly bile 5 ýyldan kän 3 ýyldan kän mesela. Işleşe. Yani kyn mesele şu. Individual sebep. Reddit store şuat birnäçe adamga esaslandyran zadymka ýa özüňizge esaslandyran zadymka? Restore esasy serip ilk başta iň başyndan başlandy. Orda oturup men başladım. Şu bile grupy başladık. Ideýa ýa-da men diýdim şu problemimiz bar bizde. Problemi däl şu kitap asatylýar diýip kitap satylýan yerler az. Şu problemi daýy şu kitap satmak niýetim bar. Boşa sokma diýip biledim aýtdym da ýa gel edelim diýip bile şu grupy öýretdik. Aýtdyk bu wagt geçdi bolýar. Gitmeli boldy. Şey yana bir kuvvetli şartlar tamam yaptık. Bir restoran gidiyor o 6 ayından sonra olup gitti. O vakti nafkan taktı vardı. Yani. Oho. Geleli esas mesele. Esaslanyrmak üçin pul gerekmi ýa höwes gerekmi? Bu seri pula ütküş restoran başka ütküş pul da yok. Yani kalıp bir bolsa 5 tane kitap aldık. Bir o da bir bolsa yani $1000 oluyor. Yani o pul da. Telemeli puldan aylık semestr konsolar sayıp zaten ana beytme qowdatdan Hmm. son qawşam pullar yani kitap uğraştık bazı şu kitaplar başladık. Tamam mail semki o zor satan kitap Allah'ın kitaplarımızı 2 yılda sonra satmadık da yani hem satılan o kitap şeyle var hem herifinde
kitap kan bolan üçin eski kitap ýalyp däl bu. Ertinden 10 saat alıp bolan. Ýa-da şoň ýaly. Asas benim kan şu tarapdan bu kitap ýygyny mesela kitap ýygyny bizim faýdan taşýarmyz. Kan pul doňdurmak däl. Kitaby şol isleýän zakady görä kitap. Mesela adam zakat etdi. Wagta reisler günde bardy. Şu zakat etdi, ýertilýän bilen alýar. Bir gün ýam ilme adam ilme oşup bilen derejä barýar. Günde bolan üçin. Başlapdan o taýlanmak üçin şeydip iş başlap. Şu kan pul doňdurmak. Islendik bir insan ilk klient tapdyňyz, soň taw näme tap bolýar, birden bir günlük. Nakala. Mukarrar bolýar bilen bolýar. Bize koýanym esasy pul hokmandan başlanmak. Gato. Sizin pikiriňizçe puluna gyzyp açsan ýa-da höwesen bir şu diýeli bazarda şu nemäni gören boşlugy görüp şonu höwes edip açsan adamyň arasyndaky tapawut näde bolýar geljekde? Biznes meseleler çykýarmy näme bolýar? Sizin pikiriňizçe? Galy boy okeany görüp şu taýdan pul gazanaýyn diýip açan adam bilen we höwes edip açan adamdan tapawut koýanam. Owa. Belli bir tapawut ol işden näli problemler geçen bilmedim men çok problem öýde çykdy näet şu geçer mesela şoňa teretsen mesela problem öýde çykdyra ýa-ni pul üçin gelen adam ol problema görüp gitme mümkin howasy ýok da mesela mena 2-3 ay pul gazanýan wagt bolsa ol ýam şo taýda gaýtma mümkin. Howasy adam şoňa da 2 ay pul minus gitme ordan işlep has ýene şu 3 ay çok tiz geçme mümkin. İkinci problema duça gelýän çam problem. Boşunda ýörmüş. Düşündüm. Asıl men şu innik sorajak soram, ha soňrak sorajakdym ýöne şu sorady zemde gaterat gyzyklandym we şu wagt böküp tema ortasyna böküp şu sorasyň welýa. Sizin belli derejede bir işiň başynda bolýaňyz we elbetde näme komanda etýäňiz ýa-da näme etýän adamlaryňyz bardyr. Firmada höküm sürýän diýen, leadership görkezýän bir nämäňiz bardyr, komandaňyz. Käwat komandadan käýir adamlar çykarmar bolýar. Biziň hem ulu ihtimalat bilen ýol etdi, gelecekde her işde boljak zat komanda adam kabul etmeli, komandadan diýeli ýara pes nemesi performans bolan adam çykarmar bolýar da näme mali sebäplerden adam çykarmar bolýar. Inni size soraw. Adama işden kovuldyň, çykdyň ýa-da işe alaňok diýmek ansatmy? Alaňok diýmek ansatmy? Dedim adam çykar meselesi anfatdy. Kıyım psikolojik taraftan kıyımda ýa-da bizim de öz optimumda ilki başka bir iş alanmadan ýa-da bir faýda ýa-da ilk bilen bir de sonra da diýeli biz ilk bilen bir setler iş etdik. Biz iş üçin gelip aramızda dostluk bolsa, doganlyk bolsa da şu bilen iş eşýänimiz doğrusu. Doğrusu iş eşýän. Taýdaky belli bir adamyň iş mesela nereden bilen bir iş hanykdy. Do supplier bilen mesela sonra CEO iş eşýän. Doğrusu iş şonu düşünmeli. Tamam öňüne işe girmekde näferet mesela şu sen işinden şu saatler etmeli. Sen adresle şlor. Ne sen kapadan mesela KPI ile şu KPI ile mesela şu KPI ile KPI'ler yetmeli. Yetmesen işte şu KPI'lere kavak gelmesen sen işte şu yere taklap bilen vakit öňünden taýýan öňünden iş almak öňünden duýdur ýa-da etjän biri. Näme o KPI'ler yetmesen näçe işe aýyrjam. Şolat bilen öňünden gulaş soňça kendizden ýaly. Oňaly masalan tarapdan kyndak bolup İşte çıkart gördük. Adam der yana iş alamıyorduk. Yani biz onu komanda. O çok yanlış. Her vakit gerek. Yani iş kadar. Gidip geliyor. Yani şu vakit orada kullanıyoruz. Yakın her şey. Kopyala iş falan çıkarım. Söwüm çykan boldymy? Yok olmadı kısası. Hiç yeter yok. Söwüm çıkan bir yok. Töwereme. Onda o proses gaty gowy bir psichologik taýdan, sosial taýdan gowy bir strategiýa gurýan bolmaly. Eger adamlar ýani hiç il göwün almadan zat etmän çykyp bilen bolsa,
Olan bir bir Olardım. olan bir Yani talant. bağlı tutmuşlar iş alyanı da bağlı onun ne kullanıştan. Sonra ne kalıp öğrengen. Ne bir neme var. Kayıt kitap okuyan yazmışsın. Yani orsaydı. Ama maalesef piyasada kimse. Обращайся с людьми так, как нет, не медиа. Величие человека заключается в том, как он обращается с маленькими людьми. Ол yankı bir o adam beyikligi edilini kendini çırahtaylı özünün testlerine şununla Hawa. yankalık özünün mesela son bir ministrın özünün öz işgalleri neyle araştırmak varsa şu adam beyikligi anlatıyor. Bizde neydi? Bir de özgürlüğü neydi? Adam araştırmak bir de hayal araştırmak verecek öyle. Mesela minna. Şonda yöne men bolsam men maňa şey diýdim. Halardım bir sorak bar. Şöyle öňünden şu atlary şu meseleler gymyldy. Ýa-da Gato. sesinde bastır, pisine bastırım yok. Şu mesele. Mesela bastırım. Haş ne bolýar onu böyle işte. Yani onyalyk evet, çyrykdan geçen hafta bolup Gato. Inne biz işin bilemok näme düşündiňden ýöne depressiýa tarawyna girdik. Inni biraz gyzykly tarawyna girel iş adamy işe almak tarapdan. Interwýullarda zehin soralar soraýan burada. O interwýulda bizim kamp ýa-da her proýektlerimizde her proýektimizin öz kulturyny kodu bar. Kulturyny kod diýeni meselem bize son ikinciden bir işe vakansa bar. İşe göre meselem şolardan Oxford'dan bolsun. Ýa-da bu iş bir o diplom bolsun, bu iş adam ýa-da şu bu kulturyny kodyna wagt gelmese bu şunu inşallah Almanya'da. Meselem Amerika'da Moskow'da. Diyeceklerim bizim öz ýete kulturyny kodumda laýyk gelmez. Yine bizim yakın bir vazireyim. Son meşgul esas. Silemi? Owa, birden gitdi sesiňiz ýöne şat geldi. Adaçyk gitdi, eşdiliyor aýdan datlaňyz. Dogry. Bolýa. Öyle eşkilemi şu? Eşdiler owa. Çykdy. Garaşaly girýänçä mihman, menim pursatdan peýdaram. Siziň soralaryňyzy görüşdireýin. YouTube'da berik ýazansaňyz. Islam sen soraňyzy nesip bolsa, men sorajak. Has jemleşip oturýak. Başga soralaryňyz bar bolsa sorap bilersiňiz adamlar. Kitaplar hakynda, kitap mezesi hakynda. Bağışlarsan da eşkilemi etmeni? Hawa eşitlik dur. Yo problema da. Nauşun zaýa dölüpdirler şonu ýa-da uçup şu ayırdım. Hawa bolýar da. Nauşyňy da nauşyňy. Men özümkide şu berdäki işgär bolan koýnalym. Yo, marka. Nauşun ýogum şunday. Apple Watch bu neme mi? AirPods mu? Şulan AirPods ýa-da men nauşyňym ýok şunday. Doğru. Hawa AirPods'a berde nemes boldy. Reklamasy. Hawa soralara dowam etsek. Yani zihin soraýan diýdiňiz, o sem diýdiňiz, luboy bir işiň bir kultura sadır diýdiňiz. Inni siz haýsy iş hakynda gurun etýärdiňiz? Reddit store ma kinde tema hakynda? Ýa-da ikincide de Reddit'de öz kulturny kodumuz we kulturny kod diýenimde kampaniýanyň ýanky kody, belli bir öz kampaniýanyň ýanky karakteri, şo karakterge wagt gelmeli adamlar bar. Mesela bizim ikincide bir ören dogrulçylygy ören terekler. Mesela bizim zeki soralımız var. Ne doğru case'ler dağıtır var. Ne doğruçuluk böyle etçek dağıtılan biri. Şona yan karak diyeceklerim. Son dünya garaşlılık şu dağıtlara tezdilen kayıt kampanyaga kavat gelecek adamların ütkaya yan karak düşmüyor. Her emma adam den del onu düşünýär. Yani şu her yan kayıt kaçaytdım. Kulturny kodumuz var. Şu her kampanyanın kulturny koduna laýyk adamlar alýar.
Awa. Asıl häzir men bir mysal berjek, siziň diýjek bolýandy düşündüm. Ýöne belli bir spesifik mysal bersäňiz, gatty gowur belki näme diňleýänlerimiň arasynda bir gün sizde işe girjekler bolar, ondan bilip galarlar näme etmediňini. Meselem şuňalak bir iş adamy, bir biznesmen aýdypdy telekeçi, meselem ýanky iş kulturasy hakynda şunu barlaýan eken. Meselem adama çaý getirip berýän eken, çaý näme berýän eken, hödürleýän eken we ýa-ni süýji berýän eken. Onun süýjüň nemesi gawa bilýänsiňiz. Onun şo süýjüň gawy stoluň üstüne goýulýar da, süýji ýeli stoluň üstüne goýulýar. Indi şo taýda şo näme ýolbaşçyň şo adam egoistmi ýa-da egoistmi ýa-da şol adam honanarsyam däm barlamak üçin şunu seretýän eken şo gawyny şo taýda stoluň üstüne taşlap gitýärmi ýa gidende ýanyna gitýärmi? Şu wagtda ondan şey dip neme berýän eken, bir şol adam hakynda bir pikirini jemleýän eken. Indi sizde de şoňa spesifik bir zat barmy? Ýa-da ýadyňyza gelýän? Sesiňiz biraz daşdan gelýär. Köp zat ýanky diýişmelik individuality, onýalyk belli bir hemme kişi şowurdat berýär diýip onýalyk näde bolar diýdim. Bir gepleşgeden bak mesela. Bir köp adam bagora birinci gepleşik düşnükli bolýar, bir de gelişen okma. Ýa gelişenleri bir innik gepleşik edip, olardan bir çay içip bir uğurna edip bir şunyalyk iş almak amyl. Öňünden mesela iş alanmada da bir ay özüň oturýan. Ýa karak bir ay näme diýilýär şoňa bir ay podol iş almakda özüň näme diýilýär? Trial ýa şoňa mes. Ýa şoňa mes iş alyp bilýär. Mesela. Gatgo. Ýoş-ýoş näme diňleýijiler biz häzir nämeden seretýänler. Nesip bolsa biz kitap söwdäsi, kitap iş hakynda ýoş-ýoş geçeriz. Ýöne bir Murat Haýtbaýewiň işde alyp barýan kulturasy hakynda da bir sorasym gelýär we umuman sosial soralarym sorasym gelýär. Bir adam telekeçilik işe başlan soň daş döwri, dosiýalar azalýar diýip aýdylýar. Dogrymy kaşa? Ol dogry diýip dogry bolan mümkin. Näme täpmi ol köp wagtyny işde geçirmek mümkin. Köp wagty işden geçirdi. Ýa ýa fiziski wagtyň bolmaýar, dostlaryň bilen birge gitmäni köpden. Ýöne bize şonu böldük gowy ýa özüme aýdyn. Biz gowy bilen her 6-njy men hokman dostlarym bilen birge gideýim. Görüşmeli haçap. Her 6-njy men bu dostlarym bilen görüşmeli. Ýa kalıp şo öýte wagtymyz bar. 2-den 6 aralyk. Şo bir dostlaryň başlanyp. Şoňalyk şonu gowy böldüm mene. Gatgo, bizde de şu wagt görürli bolýaňyz meň pikirimçe şey dip etýän işiň hakynda, ýani etýän disiplina hakynda gurrun bermeňiz sawrun köp. Indi soraň, stres çydamaýan adam telekeçi bolmalymy? Stres çydamaýan adam telekeçi bolmaly. Men pikirimçe bolmaly. Mesela telekeçi iş diňe stresde. Diňe stres diýenim grafikda ýanky teoriýa gordyýlar da ýanky şunu demede. Ýokary aşağı gowy tarapda stres tarapda gowy tarap. Hemişe gowulanok, hemişe de stres bolanok. Şu ütkap durýar. Stres wagty bir zat etdiňiz desem ökündiňizmi? Stres wagty bir zat. Gowy soru. Şu birden kelleme gelenok, zaten men ökünen nälerim. Şu birden bir kelle gelen işe bolmady. Şoň üçin onýalyk wagtda bolup görnýär. Yani ýa bir wajyp iş etdim, pikirlenip dadet birden şo işi karar berdim. Стратегически важно bir решение bolsa, şonu gowy pikirlenip hemme boljak peýdasyny, minuslaryny pikirlenip, soň nemeden ýa stresde ütköşkän şeňe beremek. Gatgo, aslında bärden belki de biz siziň giň adamyňyzy bir näme netije çykaryp bilerse. Indi ýoş-ýoş gelei näme Reddit store hakynda. Reddit store haladyk sebäbi Murat Haýtbaýewiň öz esasandyran kampaniýasy we ul ihtimallyk bilen bu hakynda bize aýtyp berjek we telekeçilik hakynda, kitap söwdäsi hakynda aýtyp berjek köp näme sadyr, bilgi sadyr. Ilk bilen şunu sorasak. Aslında üç san neme üç san kampaniýaň arasynda haýsyn has gowurýan diýip sorasam. Has gowurýan diýip.
Yaman kıyım falan. Belli bir da bir bolamakta 3 saat kaydın bu yani düşünmekte. Yani Tamam. esaslandırıcı yani şu esaslı başlama mermen esaslandırmak için Reddit khas euro yakın yani kopyana ikinci bilen ikisi denk değil ama çok. İkinci bilen Reddit ikisi bir yerde benim için. Gathowy. Inni Reddit dukan hakkında sorasak, pikir geçirmek kıyın bolmaly şo diýili nämägdi şu kitap dukany açmak pikiri. Yok kan kıyım bolmadı. Belkim Reddit ikinci dukanı açılmagy 6 ýyldan soň boldy da mesela Reddit açylan proýekt açylan 6 ýyldan soň boldy. Şoň üçin kıyın ansat bolanlygy mümkin. Munun 6 ýylyň içinde remont mesela bir topar remont gördük. Ofisleri yani kalıp zavoddan başlap jaýlar içinde yani kalıp uja bilyat neydi näli emosyonlar bolýan mesela jaka oňalyk ýalňyşlyklar remont da bolmady. Şoň üçin itkeş kıyın bolmady mesela. Altı o kan wagt proýekt açjandan startdan kan wagt geçenler üçin kan şoň esasında kıyın bolmady. Düşünekli. Inni bu sorumuz bähteşikden kitap satmak industriýasyna bolan bähteşiklerle hakynda gurrun etýär. Bilýänsiňiz soňky döwür kitap satmak işine köp kişi girişdi. Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň daşynda satýanlar kän bähteşik kösýär sizi burada. Men var şunmaydan gaty begen yani. 2010 ýylda ikinji Reddit'in başlanmasy şu problemden başlady da. Yani näme problemden? Şu yani kalıp men kitap okany özüm normalde medýasyny bir temany bir 10 versiň kitap jemlep, soň şu temany şoňa da şu temany şoňa kitaplar jemlep, soň hemmesini birden okumak. Şonu bäher Türkmenistana geleninde, yani kanykul geleninde hiç kitapda şu yani kitapları alt bilmedim problem var. Şu wagt bolsa meselem iklendik bir adam näme kitap okatyl kitap bolýar praktiski. 90% kitap tap bolýar. Bizde tap bolmasa da başga diýerler bolar, tap bolýar. Предложение köpelýär. Предложение köpelýär, sprosum köpelýär. Biz hamşa bir-birine gaty bagda näçe kitap duganşa şonça da bede gowy. Yani kalıp teoriýany kullanýar, kitap okuwjy kullanýar. Hemmekşe peýda da yani kalıp. Bäsleşik ýalyk, bäsleşik ýok soňç. Aytan Şeýlemi? begen ya. O mesela köplen şu magazyna gelýär. Mesela şu taýdy bir söwden bekardan merkezde. Reddit'ten başga 3 tane kitap satan magazyna. Mesela bizde bolmasa, mesela şu kitap bizde ýok. Biz jaňadyk başga kitap ýakalyp goňşy galam mesela ýa okuwçy kitap dukanyna urukdyryp özüm urukdyrýan şoýda başlara bargyp urukdyrýar. Özüm kömek etýär. Öz külletlerime şu tap iýer. Gatto bul ýene-de aýtışmalak burada sağ köp ýene bir görürli boldy biz üçin. O biziň hem nemämizde etýän sektorymyzda online bilim nemesi sektoryna soňdur täze kampaniýalar, firmalar dörap başlady we biz hem ýol berip bolup şu nemäni pozisiýany saklaýas, bähteşikden beter näme hyzmatdaşlyk nemesini goraýas. Sen bize görürli boldyňyz köp sag bolun. Inni tamam. Reddit story durmuşa geçireňizde geçirjek bolanda iň köp kösenen pursatlaryňyz haýsylar? Saat yapan kosenlik şu an bel saydımda şu an smaytan şu an saydımda çala ilk kötmekçi düğünü tutmakçı şu sayt meteletine şu programistler da kaydan programistler işleşmek kan uzak proses oldu. Kodum saat yatak görmemiz o ansadrak jalykdy şu biz üçin şu uzak rakmamda şu son pandemiýa soň nowry pinçektik ýaşaýlar bilmedi. Aşk sesiniz gitti. Tamam şu yan kardeşim sayda çamada çalıp kıyınçılık gördük. Tamam pandemiye doğru kıyınçılık oldu bizde. Ya köpten var zakaz gelmedi. Taşın zakalar gelip dur getirip bilem yok. Bu zeti yan kalıp 3-4 aylık bir hiç çok gelmedi de başta pandemiye başına. Yani teyde oturuyoruz yan kardeşim pandemiye başladı. Hat bir şıkkımda mağazalı vurdu. Diyelim kitaplar vaktine getirip bilem yok. Pandemiye teyaplı. Şonda ýa-da gaýtam aktivleri azalşdyrman, bir gaýtam has beter ýene
pul yatırmayanlar ýene-de adam iş alıp video blog düşüp başladık. Şu ýankylyk adama gitmeden adamy gyzyklandyrmagy bir bolsun diýip video blog düşüp başladyk. Herketde bir video blogum çykyp durdy. Ýankylyk kitaply obzor kiçirek obzor ediyorduk. Ve şey diýip ýankylyk şu kynçylyk döwrü gaýtam nemeleri pribili ýa-da pul yatırma azaltma gaýtam köpeldik şu kynçylyk pul. Şu şey dogry mukana gaýt kynçylyk döwrü tänkap. Şonlara başarılı etme gaýtam şu kynçylyk döwrü biz iň kyn döwrümüz bir de iň kän patpişklerim köpelen wagt boldy. Iň şu aktiv kreditinde daşdyrana aktivim iň kän döwrüm bir şonda boldy. Kitap biznesi esaslanajak bolanda iň köp kösenýän ýeriň näme bolýar? Kitap biznesi çok esasy kitap tapmak kyn bolýar. Gowy kitap tapmak, izdательstlerini işleşmek. Bizim işleşmeden näçe de ofitsialny Russiýadaky izdательstlerin o işleşip oradan işleşmeden bir ahtatlar ýa-ni olaryň talepnamaly bar bar. Şoňdan şu izdательstler çykyp kitap almak şu başdaky kyn bolýar mümkin. Gatro. Hawa, men şu soraýyn. Ýüregim deme çöpläýin we soraýyn. Satuw işler näme ýa? Satuw işler bir de kitap Reddit taýtap satuw işler günne bolsa 20-30 kitap atylýar. Wow, aslında men bir tanma gatyp eden günne 20-30 kitap. Ene Mogilev şäherinde okudum. Belarusiýanyň bir Minskam Mogilev diýip bir şäher bar. Şonda bir kitap magazin çykdy. Deňestirme bolýarken şu kitap magazin çykýanky meselem Türkmenistan'da deňestirdik. Mogilev Daşow diýip bir şäher. Daşowdyň bir şäherjigidäki sentrine der bir sentrden bir 50 kilometr çalarak çetinläki bir magazinde günne 400-500 kitap atylýar. Gatro. Hawa ýöne men bilemok bir hilek öz pikredemde kän okulyan kitap okulyan gatyp pikredem okdum da ýöne gatowy 20-30 sanak edilmeýän gözümde gowy ulusan. Siz arkada kitaplara olyň kitap dukandam ödüňiz şu wagt Reddit'demi? O şuat edilen kitap dukany, o şuat öyle okulyan bolamadı, o okulyan bolamadı için kitap magazin çalıp öňürämdi. Edil näme rahatyňyz bozmaýan bolsa, biram daşar ýurtdaky adamlar etwa Türkmenistana baryp görüp bilen oklar dukanyňda belki biz dukan içine ala bilersiňiz. Eger rahatyňyz bozmaýan bolsa. Yok häzir men aýlaňda gaşna bir kamerany öýüp koýarym sen. O gaderli dinleyijiler Reddit store aýlanýas. Häzir. Daşyndan çykyp näme diýip görkezdim. Aşgabat. Küýsekdik. Reddit store töreme. Owa. Kän ul magazin ýok magazin kvadrat 43 kvadrat. Mene Gaty renkler zatlar ýarky açyk mene giresmene kitdi şu wagt içine. Görüşüňiz bilen. Gato müşteriler ama kitaplar haýsy dilde esasan? Kitaplar terjemede okudum. Birinci şaýda. İngiliz diline kitaplarymyz bar. Türk diline polkamyz bar. Oho. Gato. Türkmen diline de bar, rus diline de bar. Gato. Inni turan nemeden göre kitaplar hakkında gurrun edilene göre sizin maksat berýän kitabınız haýsy kitaplar? Näme kitap maksat berýäňiz okumak üçin? Men maksat berýän kitaplar her ýyla ütkeýändir. Son kokan kitaplarymdan hemişe Malink Prins maksat berdim. Exuperyň bir Le Petit Prince diýip kitaby. Biran gowy kitap. Her ýaşda da kiçik çağa da uladama da ýonup boljaklatken. Men sapar okudum her sapar bir täze bir açylýar. Son kokanymdan ýa-ni Maria Puzo
Klassan çetsip o Godfather bir kino tamadır. Şu kitap kataloğu kitap eken. Yani imle kitap kino tam kataloğu yani kitabı kinosuna qowraq deyip bilecek. Mesela öğrenmeye etkisi için men okumakam şu kinodan o kitap bedelim kadip yazılıptır. Maalesef oňalypdyr. İçine yani şu da onun içine goýdyr ya ve köp telekeçilik işler üçinem telekeçilik üçinem kan gyzyklyja da şeýler nädip pergawar etmeli bardy nädip şolar gyzykly da tap bolar telekeçilik üçinem şu kitap. Gato. Yine näme üçüncü kitap matat berjegmem motivatsiýa üçin Steve Jobs'a gatandylar. Yani halak autobiografik var. Steve Jobs'un şu kitabı yani perfeksionizm yani çözülen o önlükler Steve Jobs'un durmuşu var orada. Gato. Yine bir sapar ulahtymalyklan näme etýänler belli alkalanýar badyr. Yine bir sapar ady ýazyjyň biram kitap hakynda gurun. Yine kitap bir gysgaça üçin aýdyp geçäň de atlaryny we ýazyjyň. Birinci Malinki Prins, Exupéry, ikinci Mario Puzo, Krasnacek, The Godfather, üçüncü Steve Jobs'un autobiografiyası. Gato belli alkaly geçensiňi diýip umyt etýän Aşağıya daýar zaten. O aşağına o hepman soň ýazar. Inni muradaga ýoş men jemleşeli. Ýöne ben de onuň bir sorajak käbir soramady. Eger men ýalňyşmyan bolsam siziň reklamady, dukan reklamady, döwlet nemelerine kanallarına zatna görmedim öýtýän ýa-da radiolarda zatlarda eşdilmedi diýip aýtdy. Şo urda marketing uruny bir planlaňyz barmy? Şimdi o bilen tak reklama mailden internetten Instagram'dan targetlerden başka reklamlar görüyorum da. Maksim reklam etmek başka bir internet ulgamada reklam etmek bilen bilen şu at yani kalıp biznes alıp barşymyş elektronik kommersiýal bolmaly. Yani kalıp internet magazin bolup gitmeli. İnternet magazine mesat etýän reklam internet bolmaly. O daşna çyksan gat indi kitapda daşna çykyp biler. Yani kalıp üç türlü reklam var. Yani birinci bizim mesela Kings Alpha reklamlarından biri. Yani internet reklama, daşky reklama yani bannerler diýdi, koçudaky bannerler, bu ýankala berkar ýerine ýokurtnaky ekranlaky, kinoteatrlar ekranlarynaky reklamalar, başym daşky reklamlary ümmetlidir. Üçüncü ýankala TV we radio reklamlary. Şu üç numam şu at üç numam ulan bu kitaplar üçüncü TV'den ulanjak bolat, ikincide orta bakadyna bir ýyl täbi ýankala näme bolsa biznes ötken gazanýanyň kän çykdaýjy edip bolanok, oňa çykdaýjy etmem özüne okup edip bolajak çykdaýjy edilýär. Şoň üçin Reddit bakadyny digitallanýar şu ýankala internet reklamada. Ýöne belki geljekde çala bir ulalsak onu etmem mümkin. Gato. Bizim esasy temamyz we Instagramda reklam eden temamyz forumymyz şuly kitap işi girdejilişmi? Näme diýip jogap berersek? Kitap işi näli temeli. Edil şunu maýtsam Reddit'e şu at girdej getirenok. Hiç kelek. Ýani şu at ýa-da ýani pandemiýa açylyp ýankalyk ýük getirmek angatlaşdy. Girdej getiripler. Ol getirip biler. Ýöne dalgaçyş interesek Reddit kitap satmak girdej. Interesek SNG'de de başga ýurtlarda kitap satýan uly kompaniýalar bolar, bu girdej getirirler. Gelecekte kapitalın kanstava goşup bolar. Ýankalyk buna B2C'de B2B çeşip bolar. Mesela частный kompaniýalaryň zatlaryň bibliotekalaryn gurmak bolar. Ýankalyk şoňa ýerler birli üjeler bar. Nädip has beter kän mesela girdej getirmek üçin. Gato. Inni ruhsat bersen burada men bir YouTube görüşdürýin. Soralar ýazylaryňka. O garha ýakyna. Diňe ýaňyşmasam sorapdyr. Ýoldaşyw soraw mene o sorajak. Jemleýiji soralarymyň arasynda bar.
Emma nememdi live stream'de yapmakak biz özümüz hakkında da bir pikiriniz sorasak, Aha. ýol hakkında näme pikir etýäňiz? Ýani başda da aýdyp geçipdiňiz diýeni bir long term vision hökmünde näme pikir etýäňiz? Evet, aytyp başladım ýol berip eşitdenme kän udaklar. Şoň üçin şu wagtky bilişime görä ören şu ýankyla kurslaryňyz, zatlaryňyz ören wagtyna geldiňiz. Şu wagt ýanky dünýä trendlerini seretdigem şu wagt şu kurslaryň öten döwrüň şu wagt bilemek şu istoýda bolup galdym. Mundan şu wagt döwürden kursdan hat beter wasstrebini bolşýarlyk şu wagtky şu wagtky durmuşda kalyp. Ören gerekli zat. Mesela şu an öğrencilerime olurunda online kursu oturup diyeceğim ören gerekli zat. İyi milli platformlar şöyle bolsa has bir de amat tabi. Başka yok iken online kurs önce. Doğru değil mi? Aslında şu an siz bize kömek etdiniz. Yani hamala yok ýalak soradyňyz. Bizem yok ýalak bir alyp barali. Aslında nemeler bar, başga da hyzmat berýänler. Bar owa ýöne yok ýalak alyp barali ýol berip tekeje o etýän nemeti başga yok diýen olaly. Ýöne seriozna görüşsek owa bar. Ýöne biz ýol berdiň öňe çykýan taraplary men kirimçe komandamyz we komandamyzyň bolan höweti. Bar olsa da ryny gatulmy kadar üçün. Her kim emmi sen rynyň gatullykan menden başlap çağırdan ulada maşyny gatul ryn. Doğru aýtjaňyz. Inni soňky soraw we sorap bolup jemlenşeli bizem bizim wagtyňyz kän almaly. Bu soraw kä bölünýär. Birinjine kampaniýady 5-10 ýyldan ýerde görýäňiz we 5-10 ýyldan soň Şuwat Murat Haýpaýew bilen gelecek Murat Haýpaýew bir adam bolarmy? Men özüm strategiyam klima gowaryan. Yani bir zat aýsam has ulu zat ýa-ni galak bir netibe baglanmadan näme jada şu netibe bolsa bolur. Yani bizim isleýän ýa galak isleýän ýerlerden biri isleýän ýerlerden şu bilen isleýän we isleýän ýerimiz meselem näli dogry aýtsam Reddit'a iň ullukan internet magazin ýa-ni görýän. Türkmenistan'da internetde kitaplar ve gaptalar ýa-ni o şeýle iş haýatyn satmakçy. Ve her ýerde öz ýeňi kitap magazini bolup, içinde kofe hany bolup oturulýan, içinde meeting business strategy etip boljak, arkadan gelip kitap okap boljak bir oğlu hukmunda. Yetkin çağılan, yetkinjeklen üşen ýerge alyp bir yer hukmunda ardy etken. Şuňalyk bir yer bolsun. Şu adam tölen bilen kiçik adam başda gelýän adamlar bar, ýa-da ýaşlar. Şu begenlere görmätä ýaşlar okuýan. Aty begenler görmäň. Şuňalyk has ulugak magazinleri we köpeltmek magazinleri şuňalyk bir rejet bar. Özüm şu Murat Haýpaýew diýdim. Benim şu proýekti ýa-ni bolandyrmagy ýa-ni şuňalyk gyzykly adamlaryň işleşmegi arzu etdim. Gatro sağ olun köp Murat wagtyňyz üçin beren gyzykly görüňleriňiz üçin biz ýol berip toparlaryp sizi YouTube kanalymyza mihman aramyzda öğrenşat we buýsanýas. Sağ olun köp belki biziň dinleýijilerimize bir berjek soňky maslahat nasihatlaryňyz bardyr. Köp sağ olun çağıryňyz üçin. Taňky näme diýen kitap okan Dünya şonu maslahat yapıyorum. Öz ýa-ni islendik. Size de islendik işiňizde, ýa-ni eden işiňizde islendik. Köp sağ olun ýoly. Böyle. Sağ olun ondan. Mendeki sanyna görüşýänçä kadyrly dinleýijiler. Sağ olun.